İnniki okujak goşgym Şahir Bäşim Ataýewiň goşgusy radioda okulan görnüşini bir ýerine ýalňyş okapdyr, ýöne şo duruşunda da elden ýere telefony ýaýrapdyr. Şu gezek ýalňyşman okumaga çalışjak. Sena ulugyzyň zülpleri togly. Menem bir maşgalaň körpeje ogly. Mene söýýän diýip saýran bolardym. Senem monso bolup aýnan bolardym. Hemişe gizlenip göz bilen dillen bileje ýürärdik gumsokly ýollan. İr seherden barıp atyzly pele ak pagta ýygardyk ikimiz bile. Köp sorag bererdim sebäp uludyň. Gül ülkämde gözellerim gülüdüň. Degişip diýerdiň basym ýigit bolarsyň. Öýlenmekçi bolsaň meni alarmyň. Kıyın bu sowalyň jogap tapardyn. Oýlanýanym görüp gözüň gypardyň. Köp pikir ederdim bolup haly teň diýerdiň jogap berde sowalyma men. Zady gözlüň aşygy men aşygy, ýöne neýleýi çapraz gelen ýaşymy. Taýyn baky öwrülmäge guluňa arman lälem ýaşyň menden uluda. Men ýigit çykýansam ananaý gülüm sen bolarsyň ense çagaly gelin. Soň diýerdiň ömrüm ahyryna çen garaşaryn meni aljaňy bilsem. Emma bu durmuşda etseňem gögün, hasyl bolaýanok ähli arzuwuň. Käte söýen söýmedige satylýa, akbal aty bizden bidin sapylýa. Aýra düşsek, hergiz göwnüň galmasyn. Bir dilegim güler ýüzüň solmasyn. Ömür salyň şat durmuşda kürekli, hem söýgüýimiz sakla baky ýürekde. Şeýdip bedediň sen özgäň törüni, soň asla görmedik birek-biregi. Bir wagt öwrülen soň bugün şadyma, anha bugün düşdüň ýene ýadyma. Mene bir maşgalaň körpeji ogly, senem ulugyzyň zülpleri togly.